Merhaba salam, ben Ataş Mehmet. Bu videomda sizlere geçen videoda daha içimli misal görünüşünü çizgiler çizert gören tapaklamada ölçtürmek niyetiyle. Şu yerde internetten yine tapan bir tane çizgilerden biri. Şu yerde gören olsanız geçenki çizgimizden tapaklıkta belli bir her dişin arasında boşluk yok. Dişler birbirinin doğan olup gidiyor. Şu yerde görüşünüz yani zigzag çizgiler görünüşünde. Şu yerde şu çizgimi de çizer. Hatta oraya neler çizilen size görünmek isteyen. Onunla başlayalım. Geldim AutoCAD'e. Hatta oradan ilki neler görünüşte men çizgimi çizip bilen neler algoritmi bilen devam edip bilen. Elbette ilki men daşka ramkam çıkarmak isteyen ilki şu yerdeki zigzag çizgileri. Buraya kıymışayım. Şu yerde gören çizgilanmadı. Dişlerimiz aslında çarkın. İlki men şu daşka 3 tane circle'ın ölçülerini bilmeli olayan şu yerde ma berilipdir 272 fisi merkezine 272 263 256 yani gelip men ilki şu 3 çizgimi çizeyim tamam dişleri çizmeye başlayayım. Geldim AutoCAD'e Enter dedim. Sen kur noktadan tutup Enter dedim. Türkmenimdeki klaviatura Enter tuttum. Neşedi 272 bilyantınız AutoCAD'de radius verip bilyat fiini verip bilen yok. 272 böl 2 dedim radiusunu vermek için. Yine Enter dedim. Geldim şu yerden. Ölçüğüm neşedi 263 böl 2 yine geldim 256'lık Enter dedim. Geldim 256 böl 2 tak ben şeyler yapacağım. Başka circle'larımı çizdim. Şimdi şu yerde bir şeyler yapmak gerek. Biz şunu biz şu çizgiyi çizecek vaktimiz şu teorikteki şu liderli devam eden dişleri de çizecek vaktimiz. Mesela çizmamıza gerek yok bunu biliyorsunuz. Polar array bilen biz teorik konusunda köpürtüp bilen. Yani biz şu yerdeki nemen ilki çizmeli, nemen köpürtmeli onu da bilmeli. Mesela şu yerden has yakınlaştırıp seyretsek dişler vardı bir de bir malumat verilen. Mesela bir de diye şu içki 256'lık circle'dan 47 yarımlık şeyler akbar çizgiler çizilen. Aslında şular dişlerimiz birin zigzag görünüşünde çizilen dik çizgiler. Yani neyme tapavduwa son şu burçlara ve şu burçlara fillet verilen. 18'lik. Şu yerde gören olsanız Reno 18'liktir. Mesela ben şunu inge kordon çizmek isteyen. Geldim şeyler merkezinden bir çizgiler ki Enter dedim. Men içki circle'ım şul. Men bir diş çizmek isteyen mesela şuları yarrak bir görünüşte var. Çizgi bolur. Men şu çizgiyi çizecek oldum. Ölçüme hükmanlar şu çizgiden geçse oluyor. Verilmendirim kendim. Gerekli zaten yok. Onu Enter dedim. Ondan sonra tağı bastım. Derece vermek için näçe derecelik bir uğur saylamalı. Şu yerde şuları aldırıyaldı. Cemi 47 yarımlık bir derece verilen şuların arasında. Men şuları aldırda desem. Şu merkezinden geçeceğim bir tane çizgi çizsem. Dikine. Şu merkezine dik bir görünüşte geçeceğim bir tane çizgi çizsem. Edil şol şu dereceni gün 2'ye bölür. Şeylem 47 yarımı gün 2'ye bölür. Men şunu şeylerek dedim. Näçe 47 yarım böl 2 näçe 20-70 yaşlık. Şeylemi men şunu edip bilýän. Şol çizgini ölçüğünü bilmek için. Men şunu 90'ını bilýän gündik çıkamda. 90'dan men şol 20-70 ýaşy aýran ýagdaýynda men şu çizgini çizýän. Edil şonu ýaly
90'a men 22-75 goşup şu tarafa da çyzygy çyzan ýagdaýymda men arasy 47,5-lık bir şeýleräk bir 3 burçluk çyzýan. Geldim onu enter diýdim. Näçe bolar? Geldim. Aýyr 90 66-25. Gelip 10 ýazandan soň taby basyp ölçegi berip bilýäs. Orta modda hem bolan ýagdaýynda, polar modda hem bolan ýagdaýynda. Orta modda bilýän bolsaňyz, diňe ýokary hem diňe gapdala çyzygylar çyzyp bilýäs. Polar modda diňe berilen şular ýaly görnüşdäki 90 belli bir derejelerde bir çyzygylar çyzyp bilýäs. Taby basyp klawiaturadan tab düğmesini basyp biz öz islen ölçegimizi, derecemizi zorlap bilýäs. Polarda bolan ýagdaýynda, ortada bolan ýagdaýynda. Geldim 66 näçe diýdim, täzeden söyledim. 66-25. Nokot 25 enter diýdim. O şeýler çyzyp enter. Täze bir çyzygy şu tarafa da çynmam gerek ýok. Men simetrik görnüşde çyzygymy aýnalap bilýän. Meýi enter diýdim. Geldim obyektimi taýladym. Soň şu nokotdan şu nokoda çyzydım. Erase source object no diýdim. Geldim. Enter diýdim. Şu ýerni men artyk maşykdan aýyrdym. Enter diýdim. Maňa ýene biraz çyzygyny dowam etmek gerek. Zynjyr görnüşini çyzmak üçin şu zigzag. Zynjyrda zigzag çyzygyny çyzmak üçin. Oň üçin nähilläkde men şu çyzygyny ýene şu çyzygyny edişimmäli men mirrorlap bilýän. Oň üçin edil şu çyzygydan merkeze dik geçen bir ana çyzygy gerek bolýar. Geldim, şunu kod taýladym. Enter diýdim. Enter diýdim. Şunu taýladym. Enter diýdim. Şunu kod tutdum. Aşağı taraf çekdim. Al diýdim. Geldim, şunu delete bozdum. Bize yeni veri gerek kodlar mı? Gerek kodları yeni değil mi? Şuradan sıdayım. O enter dedim. Enter. Enter. Şunu tut. Al. Şu yerden aynala. No. Geldim. Men şu boşlara fillet vermeli olýan. Ve enter, re-enter diýdim. Radiuslama men seretýän ölçeglerden. Şu ýerde R08'lik bir radiuslar beripdir. Hem içine hem daşyna şu ýerde görýänmiz. Hem içki hem daşky radiuslar 08. Geldim. 08 enter diýdim. Geldim. Şunu taýladym. Yine enter diýdim. Geldim şulary taýladym. Yine enter diýdim. Geldim şulary taýladym. Indi men aslında şunu edip bilýän, artyk maç ýerler men aýryp hatosy poz bilýän. Näme üçin poz ýok bolsaň etdiň diýmeňiz ahmal. Şulary ýaly sebäpden etdim. Aslında maňa şu çyzygy, onsoň şu çyzygy, ma hukmanlar aslında şu hukman, şuna gerek. Geldim, şunu çıkardım. Şu çyzygy ýerime ýeterlik diýen, ama şulary ýaly bir sebäpden etdim muny. Şu ýerdäki fileti almak üçin we şu çyzygynyň şu ýerik filet beren ýagdaýynda şu ýerik çenli şu nokotdan alyp şu nokoda çenli kisýe, atogry şu çekke. Şol görnüşi almak üçin dikine geçýän bir çyzygy men kömegime ýaranok. Şulary ýaly görnüşde şu çyzygy maňa gerekli üçin men etdim. Gelim delete basıp bozdum. Indi şulary ýaly bir ýagdaý bar. Şu çyzygyda, şu zigzag çyzygyna meniň ýokarky çyzygym bar. Sağa ýatyk çyzygym bar. Aşaky filetim bar we şu çyzygym bar. Maňa gerekli hemme zat şu ýerde bar aslında. Şu çyzygydan men polar array bilen dişlerimi çıkarıp bilýän. Geldim, taýladym polar array'imi. Şu görnüşde taýladym, enter diýdim. Şuna koyup taýladym. Indi şu ýerde şulary ýaly bir ýagdaý bar. Bir de hiç ýyly näçe sany polar array bilen köpürtmeliligini, bir de aýdanok ýa-da näçe sany dişiň barlygyny, bir de aýdanok hiç ýyly şu ýerde görýän çyzygymy.
Diňe bize diýişiň ölçegleri berilen. Biz şu ýerde näme bilýäs? Barlap biz belli bir ölçeg tapmaly bolýar aslında. Onu hem nähilä görüşde, meselem şu ýerden itemsy ýa-da bitwinden hem tap bilersiňiz. Ýa-da itemsdan tapsaňyz Google ta hat kiçan öleýişi. Geldim meselem näçe bolmasy 50 men barlap görmek 50 enter diýdim. Yok gitmek maat köpürek gerek. 60 enter diýdim. Yine gerek. 70 diýdim. Yine gerek. 100 diýsem kän bolarmy? Yine bir alma gerek. 100 10 enter diýdim. Daha yakınlaşayım. Yine bir gerek. 112 enter diýdim. Yine bir gerek. Enter diýdim. Da 120 enter. 122 enter diýsem. Şu ýerde görýän, görüşüňiz ýaly. Çizgimiz videowyň üstüne oturdy. Şu ýerde görüşüňiz ýaly. Şol aslında biz gerekli ölçü verilmedik ýagdaýynda özümüz barlap tapmaly bolýarsa, enter basyp yapdym. Şu ýerde görüşüňiz ýaly. Çizgi. Tamam. Nähilakady şular ýaly bir ýagdaý bar. Ýa-ni ta watan ýagdaýynda ölçü berilen ýagdaýynda size başyňyza gelip biläjek bir meseleden söz etsem. Şu 1 minut. Şu ýerden file menüsinden Drive Utilities'ten Units'e girip şu ýerde berýän ölçegleriniň norlan taň näçe sany ölçeg berip bilýän. Meselem bitin sanlar, meselem 10 bitin 115 ýalyrak. Şolar ýaly oturdan taň ýa-da nokotdan taň sanlar ölçegler dowam etýän bolsa, şu ýerden ütküdip bilýän. Meselem şunu beren ýagdaýymyzda diňe biz bitin sanlar girip bilýän. Şunu beren ýagdaýymyzda 10 bitin ýalyrak. Ýa-da şunu beren ýagdaýymyzda 100 plança ýaly ölçegler berip bilýär. Şu ýagdaýda berip bilersiňiz, ütküdip bilersiňiz eger ýazyp bilmedik ýagdaýyňyzda. We öňkü videolarymdan ýadyňyzda galan bolsa, şu ýerden men käte ölçeýärdim. Net dogry çyzlanmy ýa-da ýalňyş çyzlanmy, dogrulygyny men bilmek üçin ölçeýärdim şu ýerden. Ýöne şular ýaly bir ýagdaý bardyr, ýadyňyzda galsyn. Annotations bölümi ütküdülip bilinýän bir bölümdür. Sizin ölçegleriniz dogry görnüşde görkezmän biler. Siz eger siz ýalňyşlyk bilen ütküdäň ýagdaýynda ýa-da default gelýän sadlamalary başgaçarak bolup berýär. Şu ýerden measure'dan siz gelip ölçäp bilersiňiz. Measure hiççilerle aňsat ütküdülmeýän bir sadlamalary bar. Şu ýerden gelip meselem angle diýip men şu sırgı bilen şu sırgıň arasynda ölçediğin ýagdaýynda 47,5. Şu ýerdäki 47,5 sırgı. Hemmetiniň marasy şolar ýaly meselem. Escape diýdim, ýene enter diýdim. Şu bilen şu arasynda ölçemek isleýän ters tarapy şeýlerak bolýar. Measure diýdim. Measure'dan da meselem radius diýip şunu ölçäp bilersiňiz. Meselem şu ýerde radius 0,8 berilipdir. Bir seçerek şöyle oturmadık yer bağımsızlığı da gözüme görünüyor. Hawa men dişlemi şu yerde tamamladım. Nesirgin has gıdıklı yer geldi. Has ansadırak. Aslında çadırış usulünü bilen ýagdaýynda sirgin hiç yerem kıyınlar. Ağır däl ýöne barlap tapmaly bolansaň şu dişleriň ölçegleri berilmän soň birazcık wagtyň alýan bir bölüm. Şu ýerde bize şular ýaly görnüşde deşikler var şu ýerde. Oýuklar geçen çydan çarkymyzda diýen bar şular ýaly bir ýagdaý. Meselem şu çizgiler men çizmek isleýän şu ýerde şular ýaly bir ýagdaý bar. Meselem bize ölçeg berilipdir. Şu merkez çizgisinden merkezden ýokary 49 ýokarda 49 we şu merkezden hem 45 çepe
nokotdan başlap näçe çyzypdyr? 30'luk bir çyzgy çyzypdyr. 30 derecelik şu ýerde. We soň şu ýerden geçen teredeýin. Fiisi 226 bolan circle bilen birleşipdir. We şoň birleşen ýerlerinden gön ýokary iken şo nokotdan gön ýokary diklenen jeler çyzgy çyzypdyr. Üçüniň birleşme nokotlary şu çyzgyny emele etdiripdir. We şondan soň şu burçlara bir filtrleri berip şu çyzgyny çıkarıp bilýär. Şu ýerden men çyzgyma dowam edeyim. Şu boşluğu çıkaralım indi. 49 ýokary diýä, 45 içerik diýä. Şu ýerden AutoCAD'e geldim. Şu ýerden melik bir orta moda açayım. Şöyle sırasını ilki. Son kimen circle'ını geçirip bilen. Circle näçe diýä? 226. Geldim AutoCAD'e. Enter diýdim. Nokot tuttum. 226 böl 2. Şu ýerden ýene line diýdim. Ýokary tarap git. Näçe gitmelik? 49 gitmelik. 49 tak 49 enter diýdim. Soň näçe diýdi? 45 diými? 45 enter diýdim. Şu ýerden men göni ýokary şulary aly. Tolsun derece çıkardım. Enter diýdim. Yine enter diýdim. Şu nokotdan tuttum. Şöyle bir çyzgy çyzdym. Tab 30 derece diýdim. Şu ýere galat bilenke. Enter diýip yaptım. Şu ýere geldim. X enter diýdim. Şunu taýladym we şu çyzgyny extend diýdim. Uzat diýdim. Geldim. Enter diýip şu artyk başlygy bozdum. Şunu post bilen başka geldim şu çyzgyny delete bozdum. Indi maňa ýeke etmeli lazım. Şu ýerdäki 9,5 radiusdan bersem maňa ýeterlik. Ondan soň 1, 2, 3, 4, 5, 6 sany bolmuşdy. Polar array bilen köpürtmek galýa. Geldim. Enter 9 yarım enter diýdim. Geldim. Şu çyzgyny taýladym. Ýene enter diýdim. Şu çyzgyny taýladym. Ýene enter diýip şu çyzgy bilen şu çyzgyny taýladym. Indi geldim şu ýerden array taýladym. Şu çyzgyny taýla diýdim. Enter diýdim. Merkezine kodman şunu taýladym. 6 sany enter. Tamam. Geldim şunu delete bozdum. Indi näme galdy? Şu ýerdäki kiçijik circle'lamy aldy. Fiisi 10 eken 1 minut. İçki radiusu 104 diye ilkinden sen çılayım. Enter dedim. 104 böl 2 enter dedim. Olarak oldu mu ya men gördüm mi? Ha doğru. İçken 82 40 olur. Yine enter dedim. Radiusu 1 minut. Hava radiusu neçe olur? 5 olur. Geldim ne sant var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sant var anlamam. Geldim. Array dedim. Şunu tayladım. Enter dedim. Merkezine kodumu gelip tayladım. 6 saniye. Enter. Şu yerden ben gelip şu circle'ımı delete'ladım. Şu circle'ımı delete'ladım. Ve bana şeyler akbırçadı.
geldi. Gysgaça şeýlerak şu görnüşdäki dişleri çynmak üçin polar array'ın ütküjürak bir görnüşini gördük. Çynmak üçin, şu zigzaglar çynmak üçin. Indiki videolarymyzda da AutoCAD'e biz dowam ederiz. Häzirlikçe şeýlerak indiki videolarymyzda görüşýänçäk. Hemmäňize hoşça bolun.